Geçen hepdäniň aýagynda Mary we Lewap vilayatlarynda bir topar ziýançylygy sebäp bolan Garagum derýasynyň josmasynyň öňe henizem alynmady. Aprelde opan güýçli harasatdan bäri özüne gelip bilmedik illat yerli we merkezi häkimetlerden ýeterli kemaýetin edilmeýändigini, elektrik toksuz, azyk suwsuz biýalaç galandygyny aýdýar. Geçen hepdäniň ortalarynda, ýagny 11-nji iýunda sosial medialarda paýlaşylan videolarda Marynyň we Lewapyň suw basan owlaryndaky ýykgynçylyk, ýeten ziýan gowy görünýär. Ýaşaýjylaryň aljyraňy sesleri eşidilýär. Suw josmasy netijesinde Marynyň Niçka owasynda 50-60 hojalygy suw basdy. Suw basmadyk ýerlerdäki jaýlar hem aşak çökdi. Köçeleriň ugrunda gaýyk bilen ýüzi bermeli diýip Azatlygyň Mary vilayatyndaky habarçylaryň biri ýagdaýlary suratlandyrdy. Azatlygyň çeşmesi suw basan owanyň Mary vilayatynyň Türkmengala etrafynda ýerleşýän Zähmet Daýhan hojalygyny degişlidigini, bu ýeriň üstünden geçip Lewap'a gidilýändigini, ýagny onuň iki sebitiň araçagy bolup durýandygyny gurrun berdi. Mardaky çeşmämiz hadiseden bäri azyndan 3 gün geçendigine garamazdan yerli häkimetleriň derýanyň josmasyny henizem saklap bilmeýändiklerini aýtdy. Suwuň josun ýerini ýapyp bilmeýärler. Tehnika işlemeýär, suw sorucu nasoslar işlemeýär, tehnika guýar ýaly ýag ýanyç hem ýok diýip habarçy 15-nji iýunda maglumat berdi. Anonimlik şertinde habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli hünärmenleriň biriniň sözüne görä, derýanyň suwy paýlaýan kanallary, ýaplary ençeme ýyllap ünsden düşürilip, olarda zerur bolan gazyw işleri geçirilmändir. Ýaplaryň köpüsini çäge basdy, ençeme ýyllap gazylmandygy sebäpli olar gömülüp galdy. Şol sebäpli hem derýanyň suwy böwsüp joşdy diýip yerli hünärmenleriň biri gurrun berdi. Habarçymyz häzir Niçka owasynyň ejir çeken ilatynyň azyksız, agyz suwsuz merkezden üzüňe galandygyny hem bellidi. Ozollar hepde bir gezek Zähmet Daýhan hojalygynyň ersuw ilatly punktuna ulanyş möhleti dolan bolsa-da 20-25 adama niýetlenen gämi gelýärdi. Suw josmasy sebäpli onuň gatnawy hem tokdudyldy. Adamlar Niçkadan Mary Türkmenabad ýoluna çykmak üçin ulaglarda çölüň içi bilen azyndan 5-6 sagat ýöremeli bolýarlar. Emma ulaglar gyzyn çäge döz gelip bilmän hatardan çykýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Ýaşaýjylaryň jaýlary, mallary, ulaglary suwuň aşagynda galdy. Hökümetden entek hem kömek ýok. Tutuş owanyň ilaty ajotyr. Her kim garyndaşyny, tanysyny telefon edip kömek soraýar diýip, hopsuzlyk aladylar sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz 15-nji iýunda gurrun berdi. Şu ağırlıkda Lewapdan hem maglumatlar gowuşýar. Habarçymyz Kerke etrawynyň birnäçe owasyna, ekin meýdanlaryna suw josmasyndan ziýan ýetendigini habar berdi. Amy derýanyň suwunyň josmasy netijesinde Gapşal, Nowruz, Ussatlar, Gunorta Kerkiniň Hatap owalarynda, derýanyň sağ kenaryndaky Daşrabat, Bozoruk, sagdaky Hatap owalarynda, derýa kenaryna goloý öýlere, ekin meýdanlaryna uly bolmadyk ortaça ziýan ýetdi diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ol köýtündaň käbir ýerlerine ziýan ýetendigini habar berdi. Onuň sözlerine görä, derýa kenaryndaky etraplar 3 gün bäri howsalaly, huşgärlik ýagdaýynda ýaşaýar. Adamlar bentleriň ýakasynda goruk tagallalaryna taýýar bolup ýatyr. Türkmenistanyň resmi habar serişdeleri, hökümeti tebii hadiseler, adam itkileri, maddi itkiler hakynda maglumat bermeýär. Bu ağırlıkta adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy topary Türkmenistanyň 27-nji aprelde Lewap we Mary vilayatlarynda bolan harasat netijesinde dören maddi we adam itkileri barada maglumat bermezlik bilen diňe ýurduň esasy kanuny däl, eýsem öz boýnuna alan halkary borçnamalaryny hem bozýandygyny aýtdy.